Salam gadyrdan iyleşlem we imannaky mähriban doganlam. Dogruluk ýoly gepleşigimize hoş geldiňiz. Siziň her biriňize Rabbimiziň bereketlerini, dynçlygyny we şatlygyny dilek edýärin. Bugünkü gepleşigimizde biz siziň bilen gelejege umyt bilen seretmegiň nähili wajipligi barada ýazgylardan öwrenäris. Bilşiňiz ýaly adam gelejege umydy bolmasa, gelejekdäki gowy arzuwlaryna seredip ýaşamasa, onun durmuşyna lapkeşlikden dolu bolup, hatda ýaşamaklyga bolan umydyny hem gaçyrýar. Meniň atam köplenç şeýle diýilen atalar sözüni köp aýdardy. Guş ganatsız bolmaz, adam arzuwsuz. Aslynda yaradan Hudaý her bir insany gelejek üçin arzuw edip, umid edip ýaşamaklyk häsiýetini berip ýaradypdyr. Bu sebäpden her birimiz aslynda bir zat barada arzuw edýäris. Gelecek barada oýlanýarys. Biziň iman eden Hudaýymyz hem umytlar Hudaýydyr. Ol biziň gelejegimiz barada alady edýär we biziň bu ýaşaşymyzda we bakyetde hem bagtly durmuşa ýetmegimiz üçin alady edýän Hudaýymyzdyr. Emma gynansak da köp adamlar, hatta käwagt imanlılar da umytdan dolup, gelecekdäki Hudaýyň ajaýyp wadalaryna seredip ýaşamagyň deregine geçmişdäki bolan zatlar esasyna we bugünkü häzirki düşen ýagdaýlaryna seredip lapkeşlikde, umytsızlykda, günäli ýaşaýşlaryny ýaşaýarlar. Ýöne Rab Hudaý mukaddes ýazgylaryna biziň üçin çykalga we gelejege seredip ýaşamak umydyny berýär. Rab Hudaýyň isleýän durmuşyna gelejege seredip umytly ýaşamagy päsgel berýän käbir zatlar bar. Bularyň biri de biziň geçmişimiz. Ýagny geçmişde biziň garşymyza edilen günäler ýa-da biziň özümiziň eden kemçiliklerimiz ýa-da günälerimiz. Hatta biziň geçmişde baştan geçiren üstünlüklerimiz hem biziň gelejege seretmegimizde päsgelçilik bolup bilýär. Mysal üçin kimdir bir ýeriniň ata-enesi ýaş wagtynda aýrylyşyp, çagalary yetimlikde ulalýar. Yetim çaga köp görügi görýär, kynçylyk çekýär, söwgünç we gargynjyň içinde ulalýar. Käwagt beýle çagalara sen hiç haçan adam bolmarsyň, seniň kakan ýa-da ejeň taşlap gitdi, seniň hiç bir ýaxşy gelecegiň ýok diýip yaman sözler aýdylýar. Beýle adamlaryň pikirini, olaryň gowy gelejegi bolmajak ýaly, kalbyna umytsızlyklary döredýär. Ýa-da ilkinji gezek durmuş tutup, soňra bir ýagdaý bilen aýrylyşan adamlarda gelejekde durmuş gurup, gowy, bagtly maşgala gurmaga bolan gorkusy bolýar. Çünkü geçenne özlerine garşy edilen günäler ýa-da hereketleri ýa-da özleriniň eden naýdogrulyklary olara gelejege gowy umytly seretmekde gorkudýar. Ýa-da adamlaryň siz barada pikirleri, sizi kemsitmegi ýa-da durmuşdaky başga da köp zatlar biziň gelejek üçin umydymyzy depeleýär. Käbiriňiz belki eden günäleriňiz bilen dürli çykgynsyz ýagdaýlara duçar bolansyňyz we bu ýagdaýlardan nädip çykalgany bilýän dälsiňiz. Geçmişde biziň durmuşymyzda näme bolandygyna seretmezden, hatta iň erbet günäler edip durmuşdan yanan bolsak da, Hudaýda biziň üçin gelejegimiz bardyr. Çünkü biziň Hudaýymyz rehimdarlykdan, merhemetden, söýgüden dolu bolan bagyşlaýjy we umytlar Hudaýydyr. Bu umytly durmuşa ýetmek üçin we Hudaýyň biziň durmuşymyz üçin bolan maksadyna ýetmegimiz üçin geçmişde we bugün hem bize päsgel berýän günäleri, dürli gaýgy aladalary, ýükleri taşlap, şol maksada tarap anamly hereket etmeliler. Resul Paulus bu arada Filipler 3. babda ine şeýle diýär. Ey doganlar, men bulary gazanandyryn öýdemek. Emma yeketäk şunu welin edýänlerin.
Ýyzda galan zatlary unudup, öňdäkilere ýetmäge ymtylýaryn. Men Hudaýyň İsa Mesih arkaly göklerdäki ýaşaşy çagyrýan bayragyny almak üçin magsadyma tarap ylgaýaryn. Bilşimiz ýaly Resul Pawlusyň hem ýagşy ýaman geçmişi bardy. Emma ol özüniň geçmişiniň bu wagt Hudaýyň onuň durmuşy üçin görkeden magsadyna päsel bermegine ýol bermedi. Mysal üçin Pawlus özüniň geçmişine, öz dinine, akıldarlygyna, gazananlaryna bil baglapda Hudaýyň şöhratyny, magsadyny, ajaýyp niýetini ret etmedi. Ýa-da özüniň Rebbe we Rebbiň imanlylar jemaatyna garşy eden günäleriniň hem muňa päsel bermegine ýol bermedi. Bu arada Resul Pawlus ine şeýle diýär: biz mukaddes ruh arkaly Hudaýa ibadet edip, İsa Mesih bilen matanýarys. İnsan güýjüne dayanmaýarys. Şoňa görä-de hakyky sünnetliler bizleriz. Eger insan güýjüne dayanmaly bolsa, onu bu bawatda meniň dolu tutarygym bardyr. Eger ýene kimdir biri tene dayanmaga tutaragy bardyr öýse, meninki ondan-da köpdir. Men dünýä iýnenimden 8-nji günde sünnet edilendirin. Men Israil halkynyň Benyamin tiresinden bolup, Ýewreýleriň Ýewreýidirin. Ýahudlaryň kanuny berja etmek bawatda hem Fariseydirin. Din uğrunnaky ihlas diýseňiz, imanlar ýygnagyna azar berdim. Mukaddes kanuna dayanýan dogruluk diýseňiz, aýypsyzdym. Emma öň bähwitli saýanda atlanmy inni Mesihiň hatirasyna biderek saýaryn. Hawa, men Rebbim İsa Mesihi tanamagyň ajaýyp belentliginiň hatirasyna ähli zady biderek saýaryn. Men onuň hatirasyna ähli zatdan geçip, bularyň baryny çöp-çör saýaryn. Men Mesihi gazanasym we onuň bilen mäkäm birigesim gelýär. Men mukaddes kanuny dayanýan öz dogruluguma däl, eýsem Mesihe bolan imana dayanýan, iman arkaly Hudaýdan bolan dogruluga eýe bolasym gelýär. Men İsa Mesihiň özüni, onuň direlişiniň güýjüni bilesim gelýär. İsa Mesihiň jebir jepalaryna şärik bolup, oňa onuň ölümini meňzäp, ölümden direlişe ýetesim gelýär. Pawlusyň döwründäki ýaly, bizim döwrümizde hem adamlar insan güýjüne, dinlerindäki ýörelgelerdir däp desurlaryna dayanıp magtanýarlar. We netijede Hudaýyň İsa Mesihde adamzada görkeden merhemetini, rehim şepagatyny, günälerden gutuluşyny ret edýärler. Eger seredip görsek, Resul Pawlus'a bugünkü gün nähildir bir dine dayanan birinden has beýik dinarlyk, peýgamberleriň kanunlaryna we taglimatlaryna dayanýan, Tövratyň kanunlaryny üzlüksiz berja etmekligine dayanýan bir ýaşaýşy bardy. Hatta öz dinine bolan ihlasy bilen İsa Mesihde Hudaýyň emele getiren imanlar jemaatyna garşy can çekip hyzmat eden biridi. Ol birnäçe imanlaryň izarlanyp eziyet berilmegine, hatta öldürilmegine hem ýol başçylyk eden biridi. Emma Reb İsa Mesihiň özüniň oňa aýan bolmagy bilen hakykatyny aýan etmegi netijesinde Resul Pawlusyň durmuşy özgerdi. We şondan beýle ol Reb İsa Mesihi tanamak we şöhrat Rebbi olan İsa'ny başgalara hem tanatmak üçin we onuň şöhratly maksadyna gulluk etmek üçin ýaşapdy. Ol Mesihiň şöhraty, hakykaty we maksady bilen deňeşdirenne özündäki bar zadyň hiç zatlygyna düşünne we bu arada şeýle diýdi. Emma öň bähwitli saýanda atlanmy inni Mesihiň hatirasyna biderek saýaryn. Hawa, men Rebbim İsa Mesihi tanamagyň ajaýyp belentliginiň hatirasyna ähli zady biderek saýaryn. Men onuň hatirasyna
ähli zatdan geçip buların barını çöp çör saýýaryn. Men Mesihi gazanasym we onun bilen mäkem birigesim gelýär. İsa Mesihiň şöhratyny görenimizde, onun nur, hakikat, ýaşaýyş, ýeketäk ýollugyny, diýerlik suwunyň çeşmesiniň oldugyny, ýaşaýyş çöregidigini bizi halas etmek üçin hatta janyny beren we mukaddes ganyny döken mukaddes gurbanlyk guzudygyny bilip iman edenimizde Paulus ýaly bar zadymyzy hiç zat çöp çör saýýarys. Geçmişimizi unutup geleceğe Rebdäki maksadymyza tarap anamly ılgap bileriz. Eger biz Reb Mesihtäki gymmatlyklarymyza düşünmesek, İsa Mesihiň we Hudaýyň onu bize beren bereketleriniň, merhemetiniň, söýgüsiniň ne derecede gadyr gymmatlydygyny bilmesek, onu geçmişte gazananlarymyzdan hem dogrudur diýip hasaplan dinimizden ýa-da dürli düşünjelerimizden hem ýa-da yer ýüzünde gymmatly saýýan zatlarymyzdan, ýagny baýlyk gazanmak, ad awray gazanmak, şan şöhrat ýa-da bir derece gazanyp bu dünýäde iýiz galdyrmak ýa-da keýpi sapada ýaşamak ýaly maksatlarymyzdan el çekip bilmeriz. Olary taşlamarız. Hudaýyň bize göklerden iý beren gudratly, mukaddes we kämil İsa Mesihiniň gymmaty barada ýazgyda ine şu tumsalla şeýle diýär. Gögüň şalygy ekin meýdanyna gizlenen hazina meňleýänler. Bir adam onu tapyp alýar. Soňra onu gaýtadan gizleýär we begenip baryp ähli zadyny satýar da ýanky ekin meýdanyny satyn alýar. Mundan başga da gögüň şalygy owadan dür agtarýan täjir ýalydyr. Ol gymmatbaha bir dürü tapyp ähli zadyny satýar da onu satyn alýar. Bu tumsalda beýan edilen käbir hakykatlara seredip geçeliň. Ilki bilen belläp geçmeli zat, gymmatly bolan zat açykdan açyk köçäniň uğruna goýulmaýar. Gymmat bolan zat gizlenip gorulýar. Muňa meňdeşlikde Hudaýyň paçalygyna iň gymmatly bolan, hakykat bolan İsa Mesihi tanamak we tapmak yeňil bolanok. Bu üçin insan kalbyna hakykaty gözlemelidir. Hudaýdan bu Mesihtäki gymmatlygy görkezmegini dilep, dilek etmelidir, soramalydyr. Bu tumsallardaky adamlaryň gymmatly zady agtaranlygyny we soňra tapanlyklary aýdylýar. Biri bir ekin meýdanyndan gizlenen hazina agtarýar. Beýleki täjir adam bolsa bir gymmatly owadan dür agtarýar. İsa Mesih Rebbimiz agtaran tapar, sorany berler, gapy kakana açylar diýip wada beripdi. Eger bizem Hudaýyň hazinasy bolan İsa Mesihtäki gymmatlyklary agtarsak, onu taparys. Hudaýdan sorasak, ol bize aýan eder. İkinci bir bellemeli zat, bu gizlin hazinany we gymmatbaha dürü tapan adamlaryň soňuna eden hereketleridir. Olar bu gymmatlyklary tapyp, hiç sad etmän durup bilmediler. Tersine gidip ähli zadyny satyp, şol hazinany we dürü aldylar. Hudaýyň hazinasy bolan İsa Mesihe we onnaky wadalara, bereketlere, täze ajaýyp ýaşaşyna iýe bolmagy biz gazanyp bilmeriz. Ýa-da satyn alyp bilmeriz elbetde. Ýöne olara iýe bolmak üçin biz özümizdäki gymmatly saýýan zatlarymyzy we bu dünýäde gazanç, bähwi saýýan zatlarymyzdan el çekmeliriz. Rebdäki hazinalardan dolmak üçin kalbymyzdaky we durmuşymyzyň merkezine gymmatly diýip saklaýan zatlarymyzy durmuşymyzyň hazina sanlygyndan çykaryp boşatmalydyr. Kalbymyzy yalan gymmatlyklardan boşatmazdan hakykat bolan, gymmatly dürdäni we hazina bolan İsa Mesihden dolup bilmeriz. Şonuň üçin Resul Paulus ýaly bar zatlarymyzdan el çekip, günälerimizi,
geçmişdäki yalan we erwet ýollarymyzy taşlap, Reb İsa Mesih'däki gymmatlyklarymyza ýapyşyp, olar üçin ýaşamagy saýlamalydyr. Gadyrdan ýylleşim, sen nämäni atarýarsyň? Hudaýyň hazinasyny, ýagny onuň hakikatyny, ýoluny, ýaşaşyny atarýarmysyň? Ýa-da bu dünýädäki zatlaryň, ýa-da günäli höwesleriň, ýa-da şeytanyň ağlap berjek diýen zatlarynyň ýzyna mı gezýärsiň we olara ýetmek üçin jan çekýärmisin? Şeytan bu dünýäde bizi Hudaýyň ajaýyp hazinasy, gymmatly dürdänesi bilen deňeşdirenine, gymmatly bolmadyk zatlar bilen bu dünýäde aldap saklamagy niýet edinenler. Ýa-da bizi Hudaýyň bize beren maksadyndan, hyzmatyndan daşlaşdyrmak üçin bu dünýäniň baýlyklary, insan tekebbirligi we gözüňe ýakymly boljak zatlar bilen bizi aldamaga çalışýar we olary bermegi hatda wada berýär. Ýadyňyzda bolsa hatda İsa Mesih yer ýüzüne göklerden inip gelip adamzady halas etmek üçin we Hudaýy şöhratlandyrmak üçin maksadyny ýerine ýetirmäge gelenne şeytan onu da bu maksadyndan däňdirmek isläpdi we şonu dürlü zatlary wada beripdi. Emma İsa Mesih şeytana garşy durup hakykat sözleri bilen onu yeňipdi we yer ýüzündäki maksadyny dolu berja etdi. Biz hem Reb İsa Mesih'e bil baglasak we Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndan hakykatlary öwrensek, şeytanyň yalanlaryna garşy durup bilersiz we günäli höweslerimizden üstün çykyp dogrulyk ýolunda ýaşap bilýäs. Resul Yahya bize bulary öwredip ine şeýle diýär: Dünýä we onnaky zatlara köňül bermäň. Dünýäni söýýän adamna atanyň söýgüsi ýokdur. Sebäbi dünýädäki ähli zatlar, günäli höwesler, açgözlük we baýlyk bilen maltanmak atadan näler, dünýädendir. Dünýä we onuň höwesleri geçer gider. Emma Hudaýyň iradasyny berja edýän adam baky ýaşar. Gadyrdan doganym, sen näme köňül berýärsiň? Bize şeýle ajaýyp hazinasyny beren Hudaýy söýýärmisin we onuň buýruklaryny, maksadyny berja edýärmisin? Gelin bu wagt Rebbimiziň ajaýyp maksadyna galyp, oňa tarap umytly seredip, saýlan bu ýolumyzda ylgamak üçin nämeleriň wajypdygyny ýene bir gezek gysga ýatladyp geçeň. Birinciden, biz geçmişimizi iza goýup, bu wagta çenli dünýäde gymmatly hasaplanda atlanmady, ýa-da biziň geçmişimizde eden günälerimizdir, kemçiliklerimizi, dünýä gymmatlyklary bilen ýa-da nähildir bir din bilen magtanmagymyzy taşlamak we şeytanyň yalanlaryndan el çekmek gerek. İkinciden, Hudaýyň ajaýyp gymmatlygy, akyldarlygy, hazinasy bolan İsa Mesih'e iman edip, onu tanamakta, onun kimdigine ve onu özümüzün kimdigine ve nähili ajaýyp wadalara ve ýaşaşy ew olandygymyzy bilmek ve bu bilimde ýaşamak ve her günkü durmuşymyzyň her bir meselesine bu ýaşaýşymyza laýyk hereket edip ýaşamak gerektir. Üçüncüden bolsa, İsa Mesih'täki maksadymyz üçin ýaşamalydyr we her gün Hudaýyň buýrugyny we iradasyny berja etmek üçin, Hudaýyň adyna şöhrat getirmek üçin jan çekmelidir we bu ýolda sabırly bolup, kynçylyklara duçar bolsak da olarda hem çydamlylyk görkezip, Reb İsa Mesih'iň özü gelip, bizi baky, üýtgösiz mekanyna alyp barýança umytda ýaşamagymyzdyr. Dördüncüden, öz güýjümize däl, Reb İsa Mesih'iň gudratyna, mukaddes ruhyň akyldarlygyna we gollawyna her gün esaslanyp, Hudaýdan güýç kuwwat alyp ýaşamak bilen bulara ýetip biljekdigimizi bilip, bular esasyna ýaşap, hyzmat etmegimiz gaty wajypdyr. Eger günne bular barada oýlanyp, bu prinsipler esasyna ýaşasak, gelejege seredip, umytly ýaşap bilersiz we Hudaýyň bizi bu dünýäde saýlap seçip berilen iman ýoluna
öňe tarap gidip bilersiz. Gadyrdan iýleşim. Belki sen şöhrat, sen meniň durmuşymy bileňok. Nähili erwetlikler we günäler edendimden habaryň hem ýok. Men alkogoly ýa-da nähildir başga bir narkotiklere bakna olan bir adam. Ýa-da men bir keypi sapanyň içinde galyp, başga da köp erwet enlikleriň içinde galan biridim. Meniň geçmişimde maňa adam bolmarsyň diýip baha berdiler. Men adam bolmaryn diýen ýaly zatlary pikirimde şu wagt hem aýlaýansyň. Ýöne meniň saňa aýtjak bir hakykatym bar. Aňdaky bu pikirleriň bary geçmişdir we şeytanyň bu wagt hem seni şol köne geçmişiňne we häzirki gul ýaly ýagdaýyňa saklamak üçin aňda pişirdaýan yalan sesleridir. Reb Hudaýymyz, halaskarymyz İsa Mesih'te gutuluş bardyr. Bizi geçmişimizden, häzirki şu wagtky ýagdaýymyzdan we gelecekdäki her bir ýagdaýdan we hatda baky dowdak odundan bizi halas etjek İsa Mesih'tir. Bizim ata-babalarymyzda hem şeýle cümle bar. Ölmedik janyna umyt bar. Heniz ýaşaýan bolsaň we bizim gepleşimiz arkaly bulary eşidýän bolsaň, onu Hudaýyň senin kalbyňdaky dileglerini, nalalaryny eşidenligidir we sana Mesih'täki umydyny ýatladýandygydyr. İsa Mesih Rebbimiz sana we maňa gutuluşyny, täzelenen durmuşyny berip biler. Çünki ol göklerde, bakiýetde bolanyň we älim jahany yaradanyň özüdir. Ve sonra bizi iýdekläp, gözläp agtaryp tapyp, halas etmek üçin göklerden iňip geleniň hem özüdir. Ve bizi günäniň we şeytanyň gulçulugyndan halas etmek üçin we günäniň jezasy, baky ölümden, dowdaktan halas etmek üçin janyny we mukaddes ganyny gurban eden hem oldur. Sonra hatta elhenç ölümü hem yeňip, ölümden direlenne İsa Mesih'tir. Ve göklere diri şöhratyna göterilip, Hudaýyň tagtynyň sagyna oturanna ve göklerden ýene de yer ýüzüne höküm etmäge geljek de oldur. Eger İsa Mesih ölümden direlip bilen bolsa, onu günälerimiz zerarly, ruhumuzda ölü olan bizi hem ýa-da günäli ýagdaýlarymyzdan, çykalgasy ýok ýaly zatlardan hem ol bizi halas edip, täzeden ruhumuzda direldip biler. Sen bu hakykatlara inanýarmysyň? İsa Mesih'i halaskäriň we Rebbin hökmüne gelmek isleýärmiň? Eger kalbyňda bulara bolan inam dören bolsa, şu wagtyň özünde kalbyňdan Reb İsa'ny çagyr we özüňe ýardam etmegini ondan sonra. Ilki bilen günäleriň üçin towbat, yalan ýolladyňy boyun al we bagyşlanmagyň üçin Reb İsa'dan sonra ve onun senin üçin eden ähli işlerine inanýandyňy oňa aýt. Reb İsa Mesih'e iman eden doganlar. Biz hem gelin Resul Paulus ýaly öňümizde goýulan maksat üçin algalyň ve Rebbimiz İsa Mesih'in bu maksadyny bizim durmuşymyzda berja etjekdigine inanyp umyt baglap ýaşalyň. Rebbimiz her birimizi bereketlesin ve güç kuvvet versin. Amin. Inni İsa'nın izine yerýänleriň diňe bir günäleri bagyşlanman. Eýsem, olar Hudaýyň baky hökmünden halas edildiler. Olar cennetde Hudaý bilen baky ýaşajakdygyna berk inanýarlar. Şun hem İsa aleyhissalam her adama hut şu durmuşy, günäden we günäniň zulmundan azat bolmaklygy hödürleýär. Bu bir dine yermekligi aňlatman. Eýsem, ine men işikde durun, kapyny kakýaryn. Biri sesimi eşidip kapyny açsa, içerik girerin diýen İsa ananyp ýaşamaklygy saýlamagy göz öňünde tutýar. Bu Hudaýa üzlenmegi, İsa Mesih'in durmuşymyza girip, günälerimizi bagyşlap, bizi öz islegi boýunça özgerdip biler ýaly oňa bil baglamak aňladýar. Onuň aýdýan zatlar bilen aňymyz bilen razylaşmak ýa-da belli bir duýgulary baştan geçirmek ýeterlik däl. Biz ony anam arkaly merhemet bilen öz erkimiz esasyna kabul edýäris.
Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men saňa mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýyzyna erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime ulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýyzyma düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onuň ýyzyna erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onuň sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýyzyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onuň ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.